yazar Cilmen olmanın dolam çekelim. Şıdımay bile. Esselamu aleyküm. Kim ay bu? Bu değerli. Tanımadık bağ mı? 3 tane geldi dostum. 3 tane dostum. 7 pamoy. 5. 10. Vay ki. 11. Ne başladı? Салам алейкум, братья. Как ваши дела, братья? Şükür. Şükür ağam ödün ne? Qoğumuz can sağlıklar, Rozi. Salam aleyküm. Aleyküm salam, Serdar. Как ваши дела? Aleyküm salam. Selamun aleyküm, bratишка. Aleyküm salam, Elsan. Qoğum yağdaylığınız. Canlarınız sağ mı? İşleriniz uğruna mı? Doğuncuklam, kardeşlam. Еще же не поздно, да? Или я еще поздно зашел в прямой эфир? Kamilcan, brat, koy otuyuna YouTube'da, nah, davay ot. Şu hakta gurlama, şöyle, gepleşmeli. Ödümüz hakta tanışalı, bilişeli, biliyan mı? Son yer gurluşları, brat, çok oldu değil mi? Salam incik koğumun diye, azat, go, brat, o özün ne, elcan sağ mı? İşten vurnam, koğum yağdaylam. Daha doğru diyen, bratişka. Sonayne, Айсона. Allah'ım radva. Привет. Как дела, Айсона? Нормально, брат. Ne diyen işler? Ne diyor? Нормально, bro. Şu ön kudurluk diyelim, брат. Как будто все в магазине за $1 diyelim. Ya, son böyle. Oğlum. Seni yarım perizadım yürekte. Aleyküm salam. SXRI. Bratok sen Rusya'da okuyan mı? Okudun mu? Yok Rusya'da okumadım bratkam. Ben Krasnovodsk'da orta mektep okudum. Zayet Fors'u birazcık bilen edil onu çokullar toku. Sağ ol, spasiba Engin. Zaya diye. Zaya olsam adım Engin olurdu da bile. Sen blog edecek ya ben. Lişne blog edecek ya. Sen bile birazcık prikalt. Edelin oğlanırsın eme bile. Emmek istan ya diye. Zaya diye. Birazcık prikalt. Edelin sen bile gül söyleyin ya. Oğlanır. Ha diye derdim. Eydu. Binam. Sıydın sıkıyın. Utançsız. Şükür bak öğün qoğumu. Can sağma. Neyme tədilik bugün, bro? Primoy efir bolan vakti her hili yibanlar gelip sokulur ya, bra. Da, bra. Ne yiban ne olur bizde akıllı, bra. Şükür, bra. Öğün qoğumu, maksat qoğumu sen. Olur yiban ne, bra. O yiban ni sen sana da söv ya, luçu değil mi, bra? Olur söv, bile erbe söv ya, olur doğru da adaydı ya bizde. Ödler doğru mu kadip pikir ediyor biliyor musun aydiyan laflar bura? Şükür ay sana. Oy. Bolcuk aynı go yerlere masayla almalılar. İş öy. O taki dela короче. Efiri boş bilen. Bir yerde efiri boş bilen bolana var Rozik. Neymiş ettiğin brat ya Nur Muhammed Muradov. Brat garson mu ya? Günlük garsonculuk yapıyoruz işte. 8 saat. Bepanem oldu yine brat.
Öldü mü ya yaşayam brat avcılarda prikin avcılarda karoçu bile huyundurin bir sana öýünde saklap ber. Instagramda 94 karoçu men sana aýdaýyn. Näme daýşaýan? Näme diýip ötürýän? Ha, 94 Esko 95-94 ýene ýyzynan. 94 Esko 95-94. Şol oglan historiýasyny da paýlaşýar karoçy. Всё пиздец şo taýda. Ödem gorkup gürlýär. Bir topar oglan karoçy polностью пиздец. Şu at şolun arkasy bile daýanyp durandyr näýdi? Ol oglanlara ýaňy jaň etdim, gürleşdim biraz önce. Bırak dedim gurrunma dedim. Edil onu öde bile urlaşy bilmedim. Dost oglanyň üstüne nomer aljak goluma bermedi. Gerek bolsa Instagram'a ýazaýsyn niye menem ýazdymmy blog etdi meni. Ümi bilen niye hile habarlaşsam bilen ok bir tanış tapyp şolaň bir tanýan oglanyny birdan tapyp bar şoň üstüne alaýmasa awjylar da şol oglanyň öýünde bolup ber karoç. Ay sonra men nähili ýagdaýda söwünýän. Imina wad edip söwünmeýän hiç açan. Ya plan sen diýip söwünmeýän. Men Sviaskislov diýän. O da когда özüm şonu bilsem, özüm izvinýat edýän. Вот сейчас тоже извиняюсь, просто sen özüňe çekme. Sana браткам ne diýän, bir dalboýop tip. Yo, brat kellem ardam, просто вот когда спрашивают, men jogap berýän. Gyzyklanýarlar menem aýtdyň. Это же erwe sahtera brat. Sen boýla aýsyna ýalňyşyny çykaryp otyr şu an. Да, Розик. Правильно, boş ver ağam diye. Правильно говоришь, Розик. Günni öl aralamızda düýnem şunu alıp oturduk. Pamo hemen öldü. Avcılar benden sorulur. Ne zaman gelmiş o şerefsiz benden izinsiz şutka diye. Şu. Nur Mehmet Murat. Ha? Да, брат, смотри. Yok, историю посмотри. Добавил ты его? Ты добавь его. Inte almalıydı yani. Da yapılakken alsın, ondan sonra nemeden. Yo araga içemek, baktiyar brato, ulsada toğu, arak içedim. Nehilek, doğulanın ne zat olamıyorum toku. Rovno, martın nesip, yani 30'u daja, düğün 30'u olmuyor, rovno bir yıl oldu brat. Şolada, atağım şondan öňüm, izret tam bile kampanyada da attı içedim. Retka, toylarda. Baktiyar imo giremo, bratkam. Neme girýän? WhatsApp'a girýän, kim sorasa da berýän. WhatsApp'a girýän, WhatsApp nomerimi nemeden Instagram'dan ýazyp bırak berýän. Boy kişäle. Burada video ýa-da oglanlar uğratdy, video da goýup beräýdi, aýdym reklam edäýär da diýe. 50 kişilik account bolsa-da etdi adamyň göwnü var da bırak. Şolardan senden bir daha haýyş etdi, ýa-ni şu edýän haýyşyna jogap bermen garaşýar da gowy jogap bermen. Ay bolýar da diýe. Ay awa, sana näme diýjek başga? Ay bolýar da ýa-da birazç çyplats edip başlarsyň. Bu gözle birazç tut sözlemiň arasynda. Kimler çyplats etýär? Maňa beren nomeriň çykmada WhatsApp. Rozik şonu bara brat, üýt göt men ýalňyş ýazypdyr. Ikinji gerek ýazdym ha ýene. Ana şol dogry. Yok. Men şonu pikir etýän mara oglanlar bilýärmi? Şopat sany bara bloger oglany. Karoçy men onu iň soňuna aýtjak bar ýene 2 gün geçdi neler bile dogry däl diýip dursa da. Klip bir maulin şolaram goýup beräýdi da dost. Mesele da bakçyk uro da brat. Sen Instagram'da ýazmaňa liçkamy? Neme daýaryn men? Şo taýdan WhatsApp nomerimi oklar, sen ma oklanyň. Şo gitara tema gelur ýasa brat tam soraýarlar ýa goýýar da diýerler da. 3% neme açdyk Instagram'da. Şo taýda oglanlar gyýylar we zatlar we masla edip goýaý diýseler, goýýas näme hakda? Soň ýazmadyň.
Onu başka birine yazdım bakalım. Öyle yeni bir hemen yalnız start değil. Şu sana da yeni birine de ben son amir oklattım ne? Ağrıyın kaçırıp ne var diye. Ay kapı vurulap ağrıyın kaçırıp ne var? Ey ay sonu ne mi? Tutturdun durdun la doğancığım ne yaptın ama ne? Koy sana bollesene no. Ben sana iyi saat diyeyim ama adip adın tutmadı mı şu? Aleyküm selam Ahmet sen. Böyle bak çıkar kaynayalar bro şu tayda ne midin? Oklarsın WhatsApp'ta. Sokakta çema ne medilerini men koyuyorum ben. Var bura? Hopşam son yani. O kimin ya? Açtı mı aldım seni? Ya İntiharlarına. tabii Gara bilenem suratlar var şu da temaslar sonra. Tuğunya da 8.000 san bağ da kaçtı. Tarının hingini nesip Instagram işler uğrasa takamadı. Ha nesip olsa bırak takamadım sen cevabını bilen adam hani yemese o. Sonra kızıklan yanlaydı ya. Ya bir direkt atma kadi yani ona mayıp verecek kovun maksat. Vay namingde şu prikol videoları koysana diye. Ballı çiğma. Sen de kunzumekte okudun maydı ya. Ahmezi okudum 10 klafa okudum bırak tolku. 9 yıl krasna 10 okudum. Neyle bırak tolku. Şükür olsun can ödüm kovun bırak kam. Dedim yazıp koyuyor. Böyle rozuk yaz sen yatladık koyuyor. Ay sonra sik gelle geçip yatay. Git şul deli. Bam men yali bolman geçtim akıllı. Ecem diye yadan diline gulpa dakkinni yadandan yakkinni. Köçelerde adıma deli dakıllı. Onu damak nereden gelip çıkanımı. Katı çöreği suva batırıp iyenimi. Allah'ım görközlü bana yeke yol. Ya bolsun yalı görün ya görünsün yalı bol ya. Barana yatsın dedi. Da brat senin pizdes iyisin o marketingde. Sanarsın beni görsen diye. Tanarsın beni görsen näli manida brat? Ahmet Muhammed Nazarov. Ahmet Muhammed Nazarov diýär 9-da okusamam tanaýanma bolmady. Birinjiden ikinciden hem nähilek manida diýdim onu. İçimdäki kara saat. O bizde malades aýdýar. Dilije oglan mara. Interem öz kölegem bile ýarşýan ýa. Gow gonşan özüň gowum bratkam. Men 9-da okudum diýen. Ahmet kim sen han tanadan özüňi? Обычно кличка bilen zat bilen yani otograflarda familia biram klичка bilen tanalýarlar. Men paralel klassdaşlarym yani nähilek. Salam gowmam, şükür arslan jan. Aýtany men sana näme etdim şu? Men VPN işleýär bilýän bolsaň aýdaý diýe. Agam näme VPN işleýär bilýän bolsaň aýdaý. Hudaý ba men bile bir ýyl boldy biratkam mara şu tabar gaýdan Türkmenistan ondan soň bilýärmi o. Bir ýyl mundan öňem näme bolanýardy biz? Näme şu VPN ady? Обычный VPN. Bilýän näme adyny aýtsana. Aýly VPN bar ha. Menen şonlanýardym. Hukmany elbet manida diýmelimi diýe. Yo elbet manida diýen diýmek Serdar tanýanmy? Kim Serdar? Sana däli ha bolýaly. Her soragyň jogabyny tapylmaý diýe. Hakykat ham seni däli. Bizde öyle diýen. Psihon bolanok intra. Malades maksat sen malades dostum. Attas. Çeçen Serdar tanıyan, Gatıgov tanıyan Çeçen Serdar'ı. Ahmet. Çeçen Serdar bilen mağaranışıklı Ahmet. Sen näçinji ýyl Ahmet 9 okanymsyň? Ya Serdan klassdaşym, bira tok sen. Ay bilem ok, inte habar ýok, habar ba toku. Ölen ok ýöne toşna bilýän Nargis.
Ölene okupapşymly. Ba gezip bör. Yani töwereklarda İstanbul'a girdi ol. Inni haýsy tarapdan haýsy urugyň geljegini bilen ok. Şuwa çekinip ýaşaýar biraz. Zabaýus gezip bör, padbuslat. Jigsmen ya Ahmet haýsy jigsen meneme 92 men. Yo görmedim brat. Vay onu jigsi mikrayondan men. Meýlisi bilýän, ýübileýinden. Ödrat no jigsi merdany bilýän. Gurban nagda ýegenlerini bilýän. Başka edil dogry maýsama bilemok başka. Yani efire girdi. En akıllıcadır Mekancan. Mekan Cumayev. Balans ay sonu seret hiç saat bara şu diýmeýin yani şunça goýun vizalamdan soň yani şunça vizalar goýup zaçmary dedimden soň men tutaryn sen arkaýyn mol sen olady. Sana galypdyr modat aýtmak şu. Ha sen düşünükli. Sen karoçy düşündüm sana. Şu yanımda gaýtdylar sen tanadylar ýa. O tanady seni prosto. Düşünükli sen. Bana cevap vermeli. Sefa kıydı diye. Efire yerinde kan tutacak. Sefa kıydı diye. Ha. Böyle hadi efire de oturuyor. Benim Yusuf Ahmet. Ha. Yusuf Ahmet eşittim Brat Kantoku. Ne çalıyor kanal. Ay şu at bileme ama toşna var. 8 münga 8 tıyış bolu galiba. 8'e yetip var yapalım. Yok o. Baktım harçlamok Timurcan. Aleyküm selam Umitip. Sen Türkmen konsolos pasportu yani Zagran bilen. Bar mı kadi pasport berýärmi Zagran bilen bar mı? Bar mı ka? Sen Türkiýede Türkmen konsolosluk pasport berýärmi Zagran bilen? Ay bilmedim bra. Neme Nargis brat yani. Tanarsın, görsen mikrayonu. Ha, most bit gören olma. Mümkün Ahmezik. Hudaý wa ýardym etsen ok ýöne. Ay sonu sen bile guruluşyk. Hudaý sen wapsa efir aýraýyn o berden o dogry maýdýan sen bile aýtdylar şu ýanymdakylar. Hudaý saklasyn. Eşitler ýaly keniň boldy. Sen aýralo. Ýok. Insta näme diýip çykýan? Baktiyar Insta abyşny şey tama däli ýöne tama aşakdan çyzyk geçýär bir o taýda bilýän aprabella boş geçen ok ýani okutýar çyzyk bolmaly aşakdan çyzyk tama aşakdan çyzyk däli jigilem diýär ha dogry Ahmet bilýän olary sonra joklaýdy aýt Ali Jackpot bolay maksat o däme şükür Hudaý Ahmedik baratkam öňüň ogmy amanyň boýuny aýka goýdum ha bir wiziýasyny goýdum bir wiziýasyny men tak goýamak näçin erti ýerden goýaryn reska izleyýän ikisini goýýan bolýan mara näme bolýar görülen ok beýlek birinji goýulan YouTube'un ýokman berle bilýänsiň şonu goýdurjak bolsaň öldürjäň diýemi. Ýok, Ali Jackpot özüň düzedýän wiziýalar, tworski studiýadan özüň düzedýän karoç içinden. Oň üçin 1000 sana patpişik 4000 adam kanalyň görülmeli. Onsoň sen başwurýan 40 günden soň jogabyň gelýär. Köpüsini açan ok. Mançyz atsaň açmaly. Mançyz atsaň açylsa ondan soň hemmeler içinden özüň düzedip bilýän bratka. Mümkin. Okan okmay dost. Bakçı göreme wa brat Hudaý bar o. Goljamyň dost ya bayram şükür şu ay yetişem o Hudaý wa görüp. Berde de bar ýüzüň görünýär, ýüzüni ýazgylar iňçiçe görünýär.
Instagram işleyen oktuydun mağın. İşleye ne hemşin. Yok ol Türkmenistan'ın gurrun etti. Allah canına şükür. O haydap yor Türk'tü diye. Ay hava Ahmet Kerkmen bilen çörük dikkel. Ha böyle spasibo köp. Yengdim bu oyunu. Aykı birinci bu oyuna karşıda çıkarocu Saglasatsa etmedi karşıda çıkmadı amanlen 10 yalak yendi. At gaz verdi boydun. 10 yalak yendi. İkinci boyuna yendi. Üçüncüsünü yengilli deydiler. Paka depti deydilerim son yalı bardak ortasında depti deyip yani narşayını bilen bardak ve yengillirdiler amani. Nirden sen niye deydi Attörayev. Bayram al şakır bırak. Ha doğru. Sağ ol dost. Benim YouTube bilen meşgullanyan. Bana nemeden ya da Instagram'dan bırak beni uğradı. Ayar bilmeyen zatlan kamerada alıp näme bilen okşany men gorkadan öldüm sana. Nähilek mançy zat saçylýar. Yani bilýän zatla mewrudurunda onjum. Kıyın näle okman beýlekler ýaly pul sorap ýa reklam edip berende. Kanalyň adyny reklam eder öldümkide ýazýan wizalat goýuňdy. Reklam edip bolýar beýlek kanallara. Käwat Ahmet Meredov Hanowl Media zat edýän men goýýan. Nähil atvet gelmedi mi Timur? Atvet diyerken mardan mı sen bırak diye bayrama şeher bıratkam. Atvet geldi mi o menk açıldı mı ançı zaten polun tolko menne bankvız ki şot yok şoň üçin min takça tamam. Juventus malades men sana geçen ýyla aýtdym. Ýadan okmay seni. Yani Vefa ýa-da İslam sen ikisinden aýsam bolsa bir ýadan okma sen. Borlay diýen ergereksin buluw etmän bile ýüzüne kapadylan ýalyk bolmasyn telefon bilen düşünürler özünden özü menem normal geplesem belki gepler diýen ýok sen normal geplesem näme dobra tasla byst priнимать edýän. Maksat Karoçy Lakalina restoranyna garson bolup işleýän. Diýdi Töraýew körpe o brat. Maksat näl gowmam şükür söhbetçan özüň gowmy Türkde saat näçe şu wagt 12:05 minut ba. Bana sağ ol habarlaşarız. Men diňe internetden näde pul işlenýän telefonyň video çekýän dost. Nu bolsun telefondan hem gowja telefon bolsa S6 adam bolsa da A5 adam bolsa HD videosyna goýsaň berýär reklamy. Sorap durka bir yerde atlet geldi. Atlet sorap durka bir yerde atlet geldi Juventus bilet diye. Ne mulya garson ya. Afsant tara didat sen berdi değil mi? Men de mak Juventus hiç açan men adamın mara yani bana yaman etmeseler men hemişe daha aydıptım hiç kimse eyvallahım yok kardeşim. Bir yanlış yapan menem bir yanlış yaparın düşündüm. Son yalık deyin. Bana bir adım adene men iki adım ederim son olay. Eşdiyan mı dost ya o Ali. Ayt dostum Instagram'da patpisatsa etmedin la ağam diye sökut Allah verdi. Ey yazyan kana sökutsan hiç bulun aylık ne salyan. Ey Lexus açıptım ol seni ha bu vaktan. Kovmu deyip yazıya söyleyin cevap verim. Go geç gitti ya bırak seyret ödüm. Kim uzun yazıya kim gıyıskaça yazıya yani her singam siviye dütkaya geç gitti ya bıratkam. Kovmu ödüm hem kovmu can sağlıklı. Oraz nur akif. Gerek gel ikisilik maç etmek bırak yok ne ettin emine. Çalı bardat bolsa ayıplaşman oğlanlar ilk salamlaşan giren madmada barin ýagdaýlaryny soraýan menem diýbilýän başda sorapdym Oraz nur diýip sen şo wagt eşitmediňmi diýen ýöne men özüm tutamok tamam oğumy sen ýagdaýlaň göremok bir kere görmesem ýani hiç de bolmada bırak. Спасибо Максатжан. Attışım спасибо dostum. Взаимно. Ну немайсың. Attış Maksatcan bolsa attış maksat bolýar значит. Adyň nämeysen Ali Aliýew. Senem blogdan açypdym pamoýymda. Dün Hudaý bar o näçe
Gizeti 500'e yakın adam blogdan açtım o. Bodan ötür hersi 250 sanak aka nemeden açıptır da Gmail'dan. Прикинь. Это невозможно diýär orslar. Yaltanmadan. Aleyküm salam Murat. Aleyküm salam. Şamrat. Men mala doýun bir zat uğratdım ağam soň görürsiň da diýe. Bolly gugam. Bolly kabul edermen. Nemede görürün Instagram'da. Bolly düşündüm gugam. İyi geceler herkese, mutlu akşamlar, gecen rahat olsun. Böyle Alican, sana da Ali Jackpot yazarsın da onda men sotayda aydan bu Murat. Sana da hayırlı akşamlar. Allah rahatlık versin. Kanki. Böyle. Sen keşke vara gel sen men bilen şöyle oturup gabat yüzme guruluş men sen bilen nani tolka ya da bir dil bilen ne başkalat bilen bat berýän men sana görkezjek sen ýöne öňümde guruluş şon ýaly. Öňümde bir diýiş sagalyň açyp dil jagalyň çykaryp bir gurulaş şon ýaly. Bir görüşeli ýöne başga guruluň ýöne. Men ýaly bärde çiğisme. Davay senin wapşe çıkmayan Ali. Çüýre doganamaz keyin sen. Enna söwünýän sana liçna parodi diýen o. Futbol bilen gyzyklanýan kime bilet balet edýän. Brat Real Madrid diýdim öň onuň Cristiano gitdi, toksoň Juventus zat edemem tok häzir Real Madrid ilk Manchester'dy, soň Real, ay Fenerbahçe, Türkiýede liçna Fenerbahçe edýän brat. Hiç mi de mengzejek bolam, mergen dost ne hilek bir soru, neyle dostum, ullu kana ulansın arabadan. Ulu bolmasaň, 18 ýaş ýaşansyň dostum. Bir narmany gurulşak bolýan da, hiç. Men patpişik top Juventus. Bizim öz men sana şunu ýaly düşünýärem. Kak bilýärmi? Adam insana düşünýär. Men seňle insan ýaly gojok. Bizde yürüytü gruppa var. Şo gruppada yani öde aramızda maslahatlaşacağız. Gizete 60 tane adam mı? Gayiz oğlan emmesi ba maslahatlaşacağız. Şoňa göre birda çıkarmaly bolsa, her kim öz YouTube'syna paylaşýar, şoň ýalak birda her kim çıkar ya. Ondan soň deňeşdirip görýäs kimin laýyk kanalya düşýän. Yok, Cristiano yok öyle bir kamada öyle oyna bilmeýär Muhammed. Aw, brat. Timur, dobra aýdýan. Selvi Mätiwe tapylla gaçyp o taýdan wepa. Holgun düýün efirde görkezdim şu YouTube'da görkezdim. Bolly dawaýny nadala görjek men kanaly goýýan. Aýdýanam men özüme Instagramda ýazyn plan hiledi. Planlaryny uğratdy. Men uğradýan görýän şerde bilýän oglanlar, ba uğradan oglanlar. Bir da uğratjak oglanlar şu ta ýazyn maňa aýra-aýra diýen, aýra-aýra da uğratýan barna. Düşünýän? Men öz kanalyma degişli zady goýup ber kamerasyna goşatym bilen okşan. Şoň üçin hem istoriýada paýlaşamam. Adat sana da şoň ýaly degişli şu zady. Yakmasa gelme doğru aýdýam ekany. Etiba familýadaş dälinkä kan rakir görjek bolsaň diýe.
Selvi Mätiwa. Familiýada Stalinka känrak gir görjek boldum. Salam salam hayrullah. Sonky videosunu goýsana. Birat şonu bara uğratjak diýen adam uzynrak ýani uğratsyn beýleki nemelerinem goşup uzynrak edip goýmasaň oň bilen 8 sekundla video bolmaýar da birat bilenmi? O gif surat ýalyp golýar bir hili. Şonu aýdýan wepadan başga zat gurulşalyň aýky salam doganjym siz nireli? Hani kerkim ödüm hakda bir bilädiň gowlanlar bar, olar ma bugün kan gelmändir. Dawai oglanlar bir gowzatlar hakda tanşalyň, bilşeliň. Awa Selvi Mätiwa urulan soň gaçyk gaýtdylar, o aýdyp beripdir hemmesine. Temastarsa da gyzyklanyp görüň şolardan aýdyp berer. Men häzir Rossiýada ýakynly Türk'e barjak sen bilen görüşüp vay bile bilerdin çıkmasan bilerdin diye bir atkan bir Juventus bak jigim doganım bilemok, ulumy kiçimi toky men liçne saňa bir da aýtsak ha. Sen on ýaly düşünme dostum. Hiç gaçanly. Men saňa şunýalyk düşünýärin. Sen türkmen, öz türkmeniň zaýalyan. Sen şatyr däle diýen, sen lewap däle diýen. Lewap adam dämi? On pasport sen ýaly ýaşyl dämi? Dostum, şu Türkmenistan aýra bir Türkmenistan bolmaýar diýes lewap kömek etmedik bolsa, taryhy okan bolsa. Şolar Amy derýadan bärik geçip men Türkmen diýmedik bolsa, Türkmenistanyň adam sany öz möçürine ýetmeýärdi. Garaşsyzlyk, bitaraplyk almana düşünýän aýra bir döwlet bolmana. On erbet zatda aýtmak, hakyky zat taryhda bazat şol. Özüm nähilek diýsem, plança milyon adamın bolmaly diýip şowa karara gol çekildi. Şoň adam sany ýetmän üçin şolar bärik geçirdiler. Oraznur, maksat sen näçinji kurs, näme urdu okuyan? İstanbul Üniversitesinde. Oraznur. Ýa-ni bir paýşany şefak edin. Gatnaky patsanyň bilen gıygırs. Vay bilen, guvanç. Izin sörik, bara ulsa da to, sefa koyun, daja girse da şöyle bir başından girip bilse de oluyor, şöyle olur. Onu kimmik tanıya berde var, pasti sefa koyu, gidete yarsa, marlı yarsam, levat bilen yalı, intam. Tezenem ken sefa koyun içinde. Спасибо, Айка Авезова. Спасибо, Догонжу. Менем сени взаимно. Голе. Sağ ol am golе. Спасибо, брат. Näme bu efirden razbork etme üçin açdyň. Lexus Votimin razbork etme üçin açamak bolyn gyzyklanýarlar. Häzir jogapsyz goýsaň, sen näme jogap bereň? Adam saýlaýarmy diýip başlaýarlar. Bilýän ýagam diýip. Спасибо, Максатсан. Спасибо, dostum. Doğru aytýan, Lewaň istoriýasy gaty olur. Hakyky men bilýän, köp zadyny bilýän istoriýa gelsek, kän zat bilýän toky. Derwepa diýen toňam düşündir. Men adam saýlamak ýöne gowja aýdym saz bilen top. Yo, bra on ýaly düşünme men ýene bir ýerde gaýdýan. Men saňa kanalym görkezjek, sen men ýanyma gel ha. Ýöne seret diýjek, ka telefon al eliňe diýjek. Kanal görkezjek. Şo kanaly ya kart satılıgy duran bolsa, ya bir pulgadan ýan bolsam şo kanallarny sen özüň görgözüň bilen men sana suratlaryny uradyň, bir-birinden uratmaňa diýseň, menin sana şey edip düşünýärmesem ýöne adam dilini düşünýänsiň dostum. Özüm bir zat bardyr, araňyzda marlanmadyr, ahallanmadyr. Hiç haýsyňyz zat diýmek ýöne men bir zady bilýän. Lewaň arasynda satyr diýip konflikt dörýär, çokoý satyr diýip. Indi men bolýanlary aýtsak hakyky durmuşyň içinde. Biziň aramyzda
Näme üçin orslarda bir sany bilet erkek adam striptease oynasa da öwüp wade kommentariýa ýazýarlar diýjek bolýan. Sen düşünje giň bilýärmi? Biziň türkmenleriň emma %20%-nyň düşünjesi giň, emma 80%-i diňe göripliğini bildirmeli özüniň. Indi men bir zat diýjekde, hakyky zat da ahyllylar bilýän bolsaňyz marullara Gökdepen hany Nurberdi han Gülcemal han iteklen diýerler. Baryndy tutýan sözleri ýalanam bolsa aýdaýyn oglanlar bilýän eşden bolsa eşdensiňiz diýip boýberme ýani köp söwüşül söz etse biri bilen şol aýdylyk galynýar. Instagramda ýazarlar. Bolä Rozip. Bolly bratkan habarlaşýar maksat. Bolly nesip bolsa, goýunç Allah ýol berse. Aman ýeli näme üçinmi? Men no biýine zanyt düşünür otyno Hudaý bar. Düşünýär. Ay vepadırlar ýa-da görsem vepan öwrük her gaýsyndan islam vepa şoýana taş. Taşsaga ýok, oňa ýylmýän, oň sinlen ulýarlar düşünýärmi? Indi ma jogap berjek. Dogry, maýdan sen men aýratyn düşünür otyn bir-birden. Onuň bilgisini soran bolýanlar. Ma pohy men ömrüm ejek. Galma muýmylam ýa gahargeler zat diýensiň. Sen tamam etsen azar bererlermi diýe medet. Yo näme şu azar bersinler. Brat bark gaýdyp durna. Спасибо, браткам. Çyzyk. Спасибо. Oldyýar. Muratcan gowy. Mödün gowy näzan sörkli. Yo görmedim, görjegim bar. Maksa men blog etdi. 2 saýdymdan däl 0504 94. Däl 0504 94 hem eBay'likden hem blog etdi. Tama däl hem ikisinden hemen blog etdi. Nomerman blog etdi taksy. Juventus. Eýdem şon ýalşyň. Dowam karoç. Eýdini yer gelen aýtsyr. Ýa-da näme? Diýdim aman geldi, diýdim men tanýan oglanlar aman geldi. Badyr tanýan oglanlar, kendir. Ine ulsa da to Allahjan. Men hiç haçan şonu urjak ýa-da öldürjek diýmedim. Men diňe şoňa aýdym aýtdyrjak diýdim. Biram men ýenesim sorak görjek diýdim. Dogry aman geldi, ýalan bolsa ýalanjy giň sen şonuň diýip men boýnum alaýyn. Plan ýerde diýip sen maňa görkezip ber. Ine Instagramda efire girmenem kabul et, telefonu görkezjek sen şey diýdiň diýip men özüm boýnum alaýyn. Ýöne bir diýen zadym aýdym aýtdyrjak diýdim. Olam çupur ederli diýdim. Yani diýdim mi durarna bira. Şuň diýdim mi durar. Значит durjak bolsam diýendim. Men bilýän ýaman gowulýan. Gaty uzak göni diýe. Sen aýdyp ber, dogam bolsa ýa-da biz şörde diňläýär, senki dogrymy diýäm onuň men aýdyp beraýam sana. Yo bolana Sam Muhammed. Bolmasa oglanlar giýjekler. Ba, ýani tanışlamam ma aljak bun. Bolana bira neçe podpisçim var. Instagram'da neçede? 4500 mi? Ay 4500 mi? 4400 neçede? 65 mi? Ya 85 mi? Şon ýa-da opsym 4500 diýip alay. Umum alanda.
Oňam bir gideti 200-300 sanagy aýdyp gep düşünürip bilmän insanyny bulagy gidenler. Ene napyrmer ýuwent sen diýdiň menem sana düşünürjek bolup çalışdym birazjyk senem düşünýän. Şoň üçin hem ikimden ýani men hiç açan özüme düşman islemedim. Bilýärmi? Yani maňa bir adam ädene men iki adam ädene aýtdy. Men hiç açan birine napyrmer accountlar wa 20, 30, 40 tyys. Men tanıyan napyrmer tam krasiwy люди tamanam, tama bagyslar Kemaljan agamam tanıyan. Hemmesini bir barda haýyş etdiýärmi? Şular bir kafe açdyk, birasyny ha ýok go paýlaş berdir aýda, kyn görmeseň diýse men şonu paýlaşdyk berýär. Yani on diýmek bilen men olara diýenim etdirip sözüm ýöretýän manyda däl. Şol adam hakykatdan hem ýüregine aýdýar. Men öz başyma da geldi şol atlarla. Men öz başymdan geçen soň şol atlar, şoň kömek edesiň geli adama. Kynwyny görmedik, hiç açan düşünmedik. Şoň üçin men özüm ýaly kynwyny görenler öýdüp düşünürjek bolýan adamlar ala. Yo linze da kama oklaý sapa B612 dostum ol. Miwe vermeýän bag diýe. Ey, arçamy, medet diýe. Alo. Ýok diýe, arçada miwe berýär. Yok. Alıp berýän Ahmet Meres. Yo, malades Ahmet san. Brato, mun kursa şomolla Ahmet. Brato, mam Amerikada San Francisco'da okap. Börda şoňla gatnaşaram dostum. Kän görünsiňiz, belki görünmärsiň, görmedik bolan. Görenem därsiň. Ahmedem men kanalym kän reklam etdi. VIP başga bilýän şu 4 sanak admin on Ahmet Meret'in öz aýratynam kanaly bar. Onna brat VIP başga barym ki alyp däl patpisik. İnönü mahallesinde Can Bey. Beren vizyonda bilýän B612 sapa olsum. B612'de düşdümle. Bratsk ýagtyrdy bolýar da beýlik öz kamerasy ýarlarla spiska ýansa da gat ýagtyrdy diýe bilýän. Ýok, medet şonu wara bilen ýok diýe men özüm asla aýtdym ha. Ony bir tane orta blogera haýyş etdim, gaýrat etdim. Karoç şunýaly. Maňa diýdim, reklam edip beräýdi diýsem men sana reklam edip berjek, sen diýdi öz patpisliklaryňa story ber diýdi. Eger şolaň haýsy bilse men diýdi her bir sagatdan ol bloger zaten eline kompýuter aýlanıp da içinde. Men okuyan diýdi her bir sagatdan kommenta kim barynjy ýazsa şoň jogabyny men şoň üçin ýörüýte bir video sen bilen çekilip berýän öz kanalymda da seni reklam etdigim hasabyna bolýar diýip düşündüm. Ýöne men pikirimçe herhil edip jogabyny aýtdylar. Men pikirimçe dogry gelýänler, hem bamyka diýen içinde dogry gelýänler men pikirimçe. Ýöne almost bir dogry dälýän bolup allap şu edip bermezek şekilinde menem etdiýä bilýärmi? Afrika brat diye tarih sapağını eylemde Göktepen Hanı Gülcemal Han'ın gıyrtmana gidenini izinden mara cihit var ya Alman ağasını. Kapıyını kakya Gülcemal Han çıkya olam ağam çağır diye olam yatır diye onun şu neme dün çöğü şona berayda diye. Ondan Arası Türkmen yok, aklı yetmedik, millet paralı et diye. Hayır göremedik bu altına çeyin levap daha sonra Türkmenistan'a girmen. Afrika bırak tarihin saplarına genelde ben küçük çekmecede sen bilen görüşüp olayım. Şu görüşüp olaya da şu men bilen görüşüp olaya da. Ya da Instagram'da ayrıtayım. Neyme herlen ver yazıyan zoğar. Bilesin neyme yok mu diye. O Anne, Hudaý var göremek, bırak ham. Şu neme, o kavtin Afrikan yani. Son han oyunundan son dünçanı açık görse içinde galbar. Fikirlenip, bu gılın bir sebebi var diye, onun cisin çağırıp, bu gılın manisini ait diye, oğlum, men dün şutak geldim, yattım deyin zallım. On son, men aydayın sana diye.
Hani gıdık kılca sema Ha, geçsene. uğraşırdım. Adın Bana neme inan Instagram'da. şunlar Can Bey, bilmem, abıysın Molla'da sulat. işledim. Basılla'da Nemedeki işledim. Oynayanlar. YouTube'daki at yönü tam öyle değerli arasın aşakta çıkıp Deriyana geçe. bir Problemlerin bolu nokta oynayan atayın. sanatım. Bu goller neme haram kılım diye. Pul versen ene sıkılnam arasalap berýärler. Neme öňüme düş siktirdi diýip Ha, agasyny öyle. alykgaýdy. Ertir Arsenal turmukan. Bağırma. Ha ol däl 05 04 94 ma. Ha o tama däl emma ikisem. Inni seret şörde marly oglan gyýt ba maraňyzda marlylar ba bolsa şu wagt marlylara näme söz gelenini bilýäňizmi şu näme manyda gelir şu söz. Bu gyllar diýä haram gylym diýä. Marlylar pul berseň ine şu gylam diýä arasalap berýärler. Öňüme düş siktirde diýip agasyny alykgaýdy diýä. Ünni seret Ullu ettim anna gyllar batda ullu ettim brat. Zdaro perhat. Nirnen ödüm. Da bollu dost in düşünürdüm. Men inni sana sökmen men öň düşünmän kommentary goýardym. Söwün. Yo gardaşym mesele däl. Her kimem öz ýalňysyň bilmek gowdat benem gereklerini hiçmin götü gereksiz adam ýok. Her kimem götünde günah babra günahsız adam dogulmady bu dünýäde. 9 düzü ýok diýerler. Afrika akıllıca olmasan ağzına veren. Yok on yal söwün meseret men aýdyp berin. Türkmen oşkular on yal diýmeler seret bırak. Çilim boy aýdyp bersek seret. Sen hem dogry aýtdyň ha. Kim bolýa daway brat udaç Instagramda ýazaryn bolýa Can Bey. Seret indi men aýdyp berin taryhyny näý gökdepe bilen şotaýyn. Bom sen aýtdyň ha sen akally znaç. Gökdepeň indi sen diýjek boldun gökde. Sen hem şon ýaly diýjek boldun Nurberdi han. Sizin Gülcemal Han'ınız itekler niyecek olun. Düşündüm men. Hemmes düşündüm tolka men. Men sana inni men sana aytıp bereyin ne? Sizin hanınız var ha? Sizin hanınız bizim bir sana keleyimiz iteklen bolsa Skobulf'un eskerleri var ha? Akallar ucuna getirip kayıttı. Bar gelin gıyzını Göktepe çozanını iteklep. Şoň üçin akallan ýarsynyň gözü yok. Ýarsynyň gözü meledir. Düşündüm garym gatym. Şoň üçin ýarty orsça ýarsy türkmençe urlýar. Akallar ünsberýän bolsaň. Düşündüm. Ýene bir sebäbini aýdaýyn. Köpüňiziň gözüňiziň gök bolma. Siz gullar torgodan geçirilen eýrandan bärik. Gullyp torgoda geçirilen siz. Düşündüm. Men izinam aýdyp bereýin. İzinam aýdyp bereýin gerek bolsa. Man sur seňe ejeňiz keýnöň blog etjekdim sen bolmara. Görmän geçen. Короче, ýöne sen lutry aýtma taryh bilen o keniň Afrika sen. Daway başga gowçy ma geçeliň seret. Men size bir gow sora berjek ha. 10 sanak gelin gyýdy bir jaýa salsaň näme diýip atlanyrlar? Oglanlar gyýdylar. Seriozno daway. 10 sanak gelin gyýdy bir jaýa gir ýa-ni şu jaýdaky gelin gyýdyň toppugyna näme diýip atlanyrlar? Ana Afrika söwün o istaýdyn o oturuversin diýme. Söw saýryan Afrika söwsen aýryan aýdyn. Bolýa gowunsan gerek ýa on ýaly diýme ýitsen. Prost ol diýdi menem jogabyny berdim taryh goýunça. Yo heleywalar da brat yo ýankyň aýdaýda gaty gowy gidip barýardyň diýe. Şah Muhammed. Gipsiler sapa. Gipsiler diýe medet. Üme yok ümede gepçiler hem de jigim men söwüp ayarlar diýip aýdylýar. Yok. Hudaý wa jogabyny aýtsam gülüp ýykylarsyň olanlar. Ah goýsyn jogaby wa şoladyň. Garemem de. Köpsi garem däl ol. Tarkanyň konsertine gatnaşyp gördüňmi diýe Makskay hava hara başga vilayet mallara gözü gitdiler beýleki vilayetler. Kuntular diýe, ýok kuntular hem de. Pritonum de.
On yallat del. Bir jay gelinem del yalnız. İnim boş ver zimlastywy edenden hemmesi özüne anamy ýok bolan adamlar. Yo men zimlastyw edem, o pelwanjan. Asylyalar. Dogry aýdýan gıýbatçylar olam däl. YouTube'da aksoryň jogaby tapyldymy? Ýok ünte awajan. Gyrnaklar ýok olam däl. Zenanlar olam däl, gepçiler diýilýärde. Ýok olam däl, arasyna girseň hizle bolar diýe biri Google'dan soraýyn gelip aýtjak diýe. Deret men bana zaryat az bataryýam bile. Karoçy, sinyal aýdaýyn. Siz aýdaýyn, isleýäňiz aýtma. Men özüm jogabyny aýtjaksaň, ona san gelin ýyllar diýle. Ýok. Ana. Ýöne aýdy bilmediň doly. Şah Muhammed. Sövünjüf. Ýok, Apollon ne? VVS diýilýär. Ýok, VVS hem de uğruna barjak bolýan maksat şuwat. Ýakynlaşýan. Sapa aýtdy, toko doly aýdy bilmedi. Ha, tersin aýtdy, doly aýtdy, o. Ammoniýa. Men size aýdaýyn, ammoniýa. Näme üçin? Sapa Cuma durduýyň jogabyny okan 10 sany yani A 10 ammoniýa, ammoniýa diýilýär. Zanjygym sen yeňmel näme? Yeňmelisin. Saatlyk Nur Sahetov diýemi? Düşünmedim da saatlyk. Samsyk jogap diýe. Yo, samsyk jogap diýe. Prost hakykatda yani. Inni alaňda berilýär ganyň näme? Ganaty we uçanok ganyň içe çakanok diýip gyýylaryň bir soraw tapypdyrlar bilýärmi? Edil şon ýalla, şolam samsyk jogap da slaýdyňda. Aýka doganjum bak şimdi. Ganaty we uçanok ganyň içe çakanok şonam gyýylar tapanlar. Onuň biz oglanlar bolup diýmedik, gyýylar samsyk soraw berýäňiz gyýyhanyňda oglanlar we berdi diýmedik biz. Wow, Şah Muhammed. Şah Muhammed bilip dursun aýten dostum. Maksat dostum ýokuryn okaýda diýe guwanç. O guwanç mene tapmadym sen brat. Ay borlay tapmadym brat. Ýanky soraň jogaby näme brat diýe. Amon bolýar Perhat, amon. Amonlar bolýar. Alıp çıkarsın. Spasibo brat. Saatlik spasibo. Böyle 11 yıl okudum ha diye. Solar da diye. Karoçy var, davay bir bile berdi efir alıp bolan noktara. Instagram'a goşulun, men efire gireyin. Karoçy, liboyun bir-birden gelip sonra go sonra verelim toko. Son ýaly bolsa go warym kadýan mene bagışlarsın näme? Ana şu. Selvi Mätiýewa onuň kim maçurdy? Aýka, Avezwa bagışlarsın dogançyklym. Yani prosto ol berilýän soraw menem şoňa görä oglan kän, yani gyýyz bu tapawdy ýok da aslynda diýilýän hatda ol tebigat taraplaýyn bitýän da terkim şolat bilen şolanyň üstü bilen köpelýär adetde yani ol bir men üçin pikir edýän utanç zatlar bir we ýalaňa jamyýetler adamaty howele diýerlermi? Instagram'da okap yetişmeýäňe diýe. Ýok, kars näme okuman Şah Muhammed. Okap bolýar, doňmasa, efiriň doňmasa bolýar. Baça 94-njy ýyl. Aýha o düşünýän, şonda da bir hille diýe. Doğru, sizem doğru aýdýan, izwiňäýis, biz abit, karoçy, gownuňda alman haýys. Aýha gitne berdin, biz de Instagram'a girelik, VPN'siz diýe ad. Anna, nememi Türkmenistan'a YouTube'a girýär, Instagram'a giren okun brat. YouTube'a VPN'siz hem girýärmi? Ýaşaýyş nerden niye? Salam birat. Yaran Yulmatov. Salam. Gowmy yaran. Ýaşaýyş nerden brat?
Yaşayış bayram şäherden giren o Instagram'a. Uy. Bolmanır Selvi. Oh, spasiba Max. Hakikaten. Ne zaşta brat. Gıyıllar var. Gıyıllar var. Bolsaňyz her wagt nokat goýup durun. Biz bilemiz oga sözüň bar ýoğumuz gıyıllar diye. O kadar ne ya Sami Muhammed. Men şu wagt YouTube'a atamada diye. Men estim YouTube'a giren okta aktiv estim. Asıl YouTube'a gir yani kenonuna pol kanallarda dongman kinolarda atjam menem aňarda kam gir ýadım bile dong ýady tolku. VPN usulen kino görýärdim dong ýady. Ýöne menki näçe şol aýyna 500 manat töleýärdim da o. Iň ardanymy näme şol ha? Ýatdanam sıkıttı Afrika bar bolsaň diňle. Gyzlar watda maýyşlerde bir gullu etdi. Ol diýen ahal Aşgabatyň ýyzynam aýdaýynmy Afrika diye. Böyle boş ver. Onsan boş ver diýim. YouTube menne giren ok VPN'siz diye. Uy sen anar tarapdasyň bular Aşgabat şäherde bolaýmasa? Ýamar şäherem gowy tutýan bolmaly. YouTube'a girip bolýar VPN bilen ýöne Instagram atjan VPN ýok. Badyr platynlar brat. Anna platynlar pul tölenýänler. Gowy nemeler bar diýär esitdim. Haýsyna bolýan diýär Perhat Gurbanow. Haýsyna bolýan. Internet birdat we Sofina YouTube'a girsem bolýar şo. Ola VPN-ne girer spasiba brat haýsy kurortda diňje alyp gaýtdyň aý diýe birine meňzetgen seni şondan soradym. Haýsy kurortda diýsem käm saňa. Umumy da şey diýip düşünýärem men saňa. Dogrudan. İnsan umumy diýip düşünýär. Molla gara dara umum bara. Molla gara umum bulawy. Sen gitarist mi dostya? Ayağı çalya saramara. Tokonyal gol çalıp bilemo. Eple yediler diye. Eple yediler. Giriyor. 250'lik doňanok, 1.250.000 doňanok, ona mesdim, 900'lik amma da diýen men bakam şo wagtlar bar. Maksat hani görüşür çiğimden diňe boş atyksan. Am dawa saman zatyp durun. Salam aýt. Oglanlar da atlar babasy ýanynda hemmesine. Dogry. Aşgabat plasta kuboy yüzüp yerde buğday sepelettirýärdiler diye. Instagram'ı atjar diye. Olo atjar diye. Kakajan şonyal VPN ma ha olo diýip. O nemem olam? Platny mı yoksa mut mu? Senden başka? Can Bey deme taktın la o. Ýöne barmy? Şeýle taktın la ýöne şo çiplatsa çek goýup dursun la seni märadno. Jo. Näme üçin girdin? Birdat yani muslama Mustafa diýsene biratka. Ol bol lat diýip durmady. Gönüme aýt. Yok ya diye. Yok gönüme aýt birat. Jogap berýän men gönüme aýtsaň. Edil bir adamyň bir nähilik diýsem bolýar. Şol adam dugly ba bolsa şo berýän soraň men jogap berýän şoňa. Adam zat diýilýän alalaşýan bolsa şol zat bilen. 375 könüden pechat girýär VPN bilen näme 375 könüden pechat girýär VPN bilen. Ve pani wes charge wagtarýar diýe. Wag diýe. Ay bilýär bilim. Oloň girýänni akylly sıramasyny doňýa şo primoy efir açanok diýe. Selvi mäti way diýe. Balam gowumy dälim diýer. Haýtlyf. Bayram haýtlyf diýe. Salam gowumy dälim.
Şükür şükür adam gowmy. Bayram. Öyle bir zat yok ýöne labalara okuýan gözlen adam tapardy. Brat, правильно говоришь. Can Bey, правильно говоришь. Только men nähile sen Instagramda men aýratyn gurulşan sen bilen. Özleýän, toka sen diýäň şu tapardy. İşte öz gelýär görýän ýakynlaşyp gelýär şu. Nirlerde bir çöllükde ýa özüň awjlara girdi. Awjlara girdi. Inni udaryň haýsy tarapdan geljegini bilen okşuwat. Gorkya gork, sanrak gitip börsüwat. Yalanım ol fayda wizetni urutsa Instagram'a gir 8 sekundluca wizetni urutsa gorkup gurulýar. Aýda näse görürna oglanlar efire girsem zat diýip. Oyuna batsam doğru aýdýan. O Juventus olam doğru bıratkam. Selümeti we familýaň ütködaýda gaýrat et. Bolgusy sora görýärler diýer. Näme soragy? Bolýa Juventus tawa gardaşym. Kanonna mir diýär. Orthurnaklar. Доброй ночи. Да, доброй ночи. Барфага да мало ло эфир açıklığına. Otladıklar Kugam otladık bratkam. Like basın da hiç aysin like basam o primo efir. Hiç mara seredýän. Şu like'ını da gyskan ýa, aý dogan çyklam Hudaý bar o. Dogry aýdýan Musa Açilov. Yok, Juventus men adam bile söwüşýän oglanlar dostum. Sen ýazyp başladың prosta men tanamaň. Ýazymaň diýen soň üçin dostum. Aýdýan maňa bir edmädiň men onu edmäden birat gerek bolsa. Men törde näme tanış oglanlar bilen şuleýe getirip oturdum men. Gidete bara 13-14 san oglan näme tanış. Birat kam oturaýly. Arasynda çärjülenme, marlanma, daş oglanma. Şurada Instagram'da tanışıp gelip oturup oluyor pivosyny yani benim öz kolujum alias oturyat prostam efir her kim Instagram ol bulgurlaşýar ondan bilen znamenita aýdymçylardan kimin konserdine gatnaşdyň aýtmadyň diýe. Kime diýen makbym başga ýerine soraýan diýen. Yerde basma. Yokorda like duranlar üçün ýaly barmasy dura. Şo like'a basaýyn diýdim. Spasiba bilýän Juventus'dan gireninden basarsyň sen. Yani ilki aramyz gowlaşmak. Mene basardyň mara erkek galaýda baratka. Adyň näme sen Juventus? Aytıp gida yatman kan. Sen diyecek bolum. Spasiba Şam Muhammed. Spasiba oglanlara. Hemmäňize spasiba. Efirama 1 saat 4 minut boldy. Çykaýalyň men erti nesip bolsa Allah ýol berse erti ýene gireriz. Özüm näme iş edýän diýip, özüň näme iş edýän. Can Bey garson bolup çalışýan, kardeşim. Restoranda garson bolup çalışýan. Şu wagt ýöne bratiskalar geldi Türkmenistandan. Karaçy. Vaýon bratiskalar şolar paka işe salyp, oňa çyr brava jogap aldım. Şolar işe salyp, ondan soň ýene dem Allah brat iş güýç.
Пока спокойной ночи. Спасибо Şam Muhammedcan. Bratkam. Sana da spokojny noç. Allah rahatlık versin emmeňde. Men nesip bolsa Thomas Türk'e barzak gedelence kan yokla çıkamda. Seninle görüş. Nesip bolsa Juventus. Nesip bolsa Allah yol verse. Hananna barını sağmanca yatıp durun. Bu amda onu çıklam. Ödüm de qoğucu seredin. Спасибо, уважаю всех. Batır Mariyolu tönün. Batırcan, maksat ben amadım. Tansan, öğrensat, bratkam. Yolu tön. Yolu tönün şehrinden mopşete batır. Men bile bir sani. Goğdu olsun ma yolu tönün şehirden. Yani ol kiçira oğlu, nahili kiçirak diysem. 96'dan bega. Begenç 96. Yani şeytan niyalarken begenlik adı on asli. Yok. Kodamen. Okudum amentum menin adım Batır. Mariyolu tönün. Yolu tönün ödünün mi diyenle brat. Instagram'ı görürsün da brat. Bor Google. Bolya senem Google. Всё таки krastı okandı. Okanna diye. Krastı okanna. Yok okudamın ki. Bada понятия. Da Selvi. Doğrusu. Senem krastı. Osman Selvi. İyi vatayım ne ama diyen ha diysene. Krasnovod'da okansın pizdes da понятия diye Selvi betiyor. Может дали, может нет, водка, если баба нет, diye. Min adım maksat Özbek taşı oğuz. Anne atta şekenik dostum. Benim saat kavu. Yani men oğlunna diye. Uy Selvi meti oğlun mu sen? Niyesinden krasna oldun? Adın ne mi? Zen kamaktan yürüyen diye. Doğru düşünüklü. Selvi 6 dokan Selvi derler de Zenkan. Tanıyan futbolist diye. Sağman yatıp durun böyle. Musa Açilov. Senem kardeşim sağman yatıp dur. Nereden dädiş men adım diye. Dädiş. Men klassdaşmam mat dädiş deyip. Esenmem medif. Dädiş neftağdan nasıl yönü. Täze ullip kıyız oğanı vadi. Sen ödün näçinji ýyl dädiş? Nersinden klassın oğdun? Men yübileyinne yaşadım. Selvi edil neme galın yara 69'da yaşadım. Kemranyň goňşusy boldum 13 dokany 68'de galın ýan. Padyom mara Pavorod. Şoň grasyndaky domda yaşadım 10 neme ýaşlyk 17 ha o. Men Krasnovod'da yaşadım kiçiligimden. Bratkam. Sen nereden däli? Serdar Muradov. Soň nemede aslym Bayramal şäherden soň Bayramalla ýaşadym ýyzyny 2011-den soň. Hopş 2011 başlap 2013 Krasnovod'da ýaşadym. 95. Daway dostum sağman ýör. Daway annam sağman jatypdyr senem. Aknur tanıyanmy diýe. Ha o tanıyan Aknur. Men şonu tanıyan Leyla anam tanıyan 11'däki. Ondan Cemile wada 11'de, Cennet wada gyz ogany. Yok anıram dol. Aknur. Он сон 9 mektebe respekt. Спасибо, Гурван Шариф. Говоришь правильно. Я родился там, где с детства ебали законы, где, короче. Иди, менем, бля, против Туркменистана, иди koyuyorsun. Da. Balkan'ın bıratkı sen. Resul Balkan, lemen bayrama, şehirden men yönü Balkan'ı önümüzsün. Sağalım Balkan'ı geçti. Selvi nereden sen, dost? Sen 10 yıl okudum diydin değil mi krastı? 10 yıl diysem, смотри, 10. klasyň ortalarına gaýtdym da. Şon ýaly düşüräýin men ödüm şöyle. Ýöne hemme
nime weçirimi, wypysknoy weçirim. Hemme şo taýda geçirdim. Krasnovodda etdim bile goşuluşup bayramala goşuluşmadym. Düşündüň? На вопрос ответили. Нет, нет, брат, не ответили пока. Tüweleme balkanyň demini alany meňzeýän diýänne diýe. Resul Kurbanov. Vay näme diýär? Lapsti diýe. Men bro senin ziyomyň diýe. Gurbançyk. Молодец, брат. Ziyom. Davay hemmeňiz çykman kaňyz basmadyklaryňyz like basyp gidin. Ýokurda hany 21 sany görünüp duranlar. Adamyň suratdaly gyrada manýaly eliň suraty. Hemmämiz like basal, iň soň bir sagollaşyp sagamaza ýatyp durun. Allah rahatlyk bersin, iyi geceler, tatly rüýalar. Spokойной ночи, сладких снов diýip короче ýöräliň, öýleýimize dargalyň. 94 mödüňem hawa selvi. 94 6-da okudum. Gulluk var vatda geçti. Diviziyada razet rotada. Pikotan razet rotasında geçti. Oy bole diye Resul. Bratanya men kızlar vattı diye Resul Kurbanov. Açıva. No vattaniyan 96. O govtaniyan yaşam oğlum oğlumu. Kat govtaniyan. Hekim oğlunun paralel klaslaşma. Näsin ziller gullu ettin brat diye. Kimi tanıyan diye. Hemmen tanıyan. 2010 mes gullu ettim. Şol arada gullu edenler hemmes tanıyan. Ene guwanç mätif var. Men mala doýum şol oglany sonra men hemmes tanıyan. 2010 mes aralyk kim gullu eden bolsa ul söze to hemmes tanıyan. Brat. Короче, в письме написано: я убил своего ребенка и своих родителей. Правильно? Нет, брат. Как тебе сказать? Вот сейчас ты напиши вот эту ответ там в комментариях. Если это правильно будет ответ, вот тот человек, который этот вопрос мне задавал, я тоже сказал же, я сам не знаю на 100% короче, ответ. Но только кто первый сказал, он, короче, проверяет комментарии, смотрит. Если кто первый отвечает, он скажет мне. Вот ешный ответ, короче, правильно. Кыллар вот сопивы, uyuyoryança ağladı diye. Kıllar вот sopivы, uyuyoryança ağladı diye. Спасибо, bro. Google bilýärden. Partire gidiyorum. Buran da onun burgunuma bedret soğlar diye. Kim diye? İyi. Ey doğunuz ki. Ey Borhani kıllar vattan halkı gönlü daş bro gönlü yaradım bro. Aynar man ervetler brat kimene hilekte bilýän Resul kim halany kim gowur ya kim ervet gör ya her kime her hilek bilýän dedim. Hani yatalyň oglanlar. Sağmanca yatıp durun baryňyz. Oňçuklam, gardaşlam. Allah zan hemmeňize rahat uyku bersin. Allah tağalla. Yine buraya sağmanca yatıp durun. Ertegi girer nesip bolsa öňündenem ýazaryn. Bamy. Hemmeňiz soňky goýan wideomy amanyň videosyna like goýup bir sany kommentariýa goýmaňyz. Haýyş etdiň